Şu günler Türkmenistanda howanyň temperaturasy gijelerine 0 gradusdan hem aşaklaýan mahaly Mary welaýatynyň käbir daýhan birleşikleriniň ýaşaýjylary ýylynmak meselesinde agyr kynçylyklary başdan geçirýärler. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde habarlaşan Mary etrawynyň käbir ýaşaýjylary Sewitdäki daýhan birleşikleriniň aglawasynda gazyň güýjüniň juda pesdigine, şol sebäpli günnidlerine we gijelerine odun ýakyp ýylanýandyklaryny aýtdylar. Şu günler ýylanmak uly mesele, tebii gaz berilenok diýse de boljak. Her ýerdeginde oduny satyp alyp ýakmak kyn bolýar. Sebäbi onuň bir teleşkasy 400 manada durýar. Ol hem az bolýar, derrog gutorýar. Gal berse de oduny satyn almaga eli ýuka maşgalalaryň güýji hem ýetmeýär diýip adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran Maryly ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýaşaýjylar gazyň juda haýaldygyny aýdyp yerli häkimetleri ençemegedek ýüzlense de gutornukly bir netije alyp bilmeýärler. Şikaýetlerden soňra yerli gaz edaralary öýlerimizdäki gazy bir ýa-da 2 gün gataldýarlar. Şondan soň ýene de öňkü durkuny bolýar. Çalaja ýylyp edip ýanýar diýip Maryly ýaşaýjy sözüni jemledi. Türkmenistanyň Mary welaýatynda dünýäniň iň uly gaz ýataklarynyň biri bolan Galkynyş käni ýerleşýär. Türkmen häkimetleri Mary etrawynyň golaýynda ýerleşýän bu gaz ýatagyny Topukýany Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisine gaz bilen üpçün etjekdigini ýygyderli tekrarlaýarlar. Bu geçirjiniň üstü bilen Türkmenistan Günorta Aziýanyň ýeri döwletlerine ýylda 33 milliard kubmetr gaz iýermegi gözüňünde tutýar. Bu gaz ýatagy diňe bu welaýaty däl, ese tutuş ýurdu gaz bilen üpçün etmäge ukyply. Emma muňa garamadan gaza baý Mary welaýatynyň şeýlede Türkmenistanyň käbir beýleki regionlarynyň ýaşaýjylarynyň gyş hemde tomus aýlarynda gazsyz ýa-da toksyz kösenýändigi barada Azatlyk radiosyna ýygyderli maglumatlar gelip gowşýar. 21-nji ýanwarda Azatlyk radiosynyň daşowda habarçylarynyň biri güýçli ýagşyň we garyň ýagmagy netijesinde welaýatyň boldumsaz görogly Saparmurat Niyazow we Könürgün çetraplarynyň ençeme owasynda elektrik geçirji liniýalary we elektrik paýlaýjy desgalary zeper ýetip toğun kesilendigini habar berdi. Şonda habarçy indi köp ýyllardan bäri gyş aýlarynda owalaryň aglawasyna tebii gazyň asla berilmeýändigine, şol sebäpli ýaşaýjylaryň jaýlary elektrik peçlerini ýakyp gilatmaga synanşandygyny hem gurrun berdi. Geçen ýylyň gyş aýlarynda hem ýurduň daşowy Mary welaýatlarynda we Aşaklaýan şäherinde ýaşaýjylaryň toksyz, gazsyz kösenýändigini Azatlyk radiosu ençemegedek habar beripdi. Geçen ýylyň iýul aýynda Balkanawat şäheriniň ýaşaýjylary Tomsun jowdaly ıssy günlerinde birnäçe günüň dowamında elektrik energiýasiz galypdy. Ýurdun käbir regionlarynda ilatyň tebii gaz we elektrik togy bilen üpçünçligi boýunça problemalar dowam edýän mahaly geçen ýyl ýurtda ilaty suwuň, gazyň we elektrik togynyň belli bir möçürdäki mugtçylygy ýatyryldy. Türkmenistanyň prezidenti bu baradaky karary 2018-nji ýylyň 25-nji sentýabrynda kabul etdi. Şondan soňra jaýlarda gaz, tok we suw ölçeji gurallary oturtmak çäresi güýçlendirildi. Geçen ýylyň noýabr aýynyň başynda Azatlyň daşowza habarçylary kommunal hyzmatlar üçin bergisi bar bolan hojalyklaryň gazynyň we togynyň kesilendigini habar beripdi. Ýene şol aýyň ortalarynda bolsa Aşgabatyň ençem etrawynyň we şäheriň etegindäki ýerleriň ýaşaýjylaryna tölenmedik gaz we suw üçin suw jogapkärçiligi barada duýduruş gowuşupdy.